Daşowzyň Ruhwelent etrap häkimliginiň regionda emeleýän un gytçylygyna täze çözgüt tapmagyň aladasyny edýändigine Azatlyk radiosynyň bu welaýatdaky çeşmeleri habar berýärler. Bu täze çözgüt gruply ýa-da özüni oňarýan adamlaryň öýlerinde barla geçirip, maşala agzalarynyň belli bir wagtda iýjek unundan artyk görülen unyň konfiskasiýa edilmegini öz içine alýar diýip, adynyň efirde agdarmalygyny soran çeşme ýazýar. Onuň sözlerine görä, häzir welaýatyň ýörite barla komissiýasy her hojalykda adam sanyna görä iň köpi 2 gap undan köp bolsa, resminama taýýarlanylyp artykmaç unlaryň konfiskasiýa ediljekdigini duýdurýar. Ma'lum bolşaly soň gaýlarda unyň gytylmagy we gymmatlanmagy sebäpli dowla düşen adamlar tapan pullaryna un almağa başladylar we bu ýagdaý käbir hojalyklarda 10-15 gap unyň toplanmagyna getirdi diýip emeleýän ýagdaýdan habarly synçylar gurrun berýär. Bu maglumaty Azatlygyň habarçylary hem tasdiklap, barlyklaryň könürgenç we bollumsaz etraplarynda öýünde un satýan käbir ýaşaýjylaryň öýlerinde geçirilýändigini we olara un satmadlyk barada ýörite duýduruş berilýändigini aýtdylar. Geçen hepde resmiler ýaşaýjylara eger un toplap öz öýüňizde satmagy dowam etdirseňiz, onu şol adamlara garşy jemgyýetçilikde agzarlygy döretmekde jenaýat işiniň gozuljakdygyny duýdurdular diýip, Aşgabatda ýaşaýan synçy Amanmurat Bugaýew Daşowly ýaşaýjylaryň ençemesine salgylanyp gurrun berdi. Daşowdaky çeşmämiz welaýatyň Ruhwelent etrap häkimliginiň birnäçe işgäri we şu etrapdaky daýhan birleşikleriniň arçynlarynyň tassan ählisi döwlet bahasyndan satylmaly kepegi künjarany we uny gymmat bahasyndan satmakçy bolanda ykdysady jenaýatlara garşy göreş gullugynyň işgärleri tarapyndan jenaýatlaryň üstünde tutulandygyny hem belleýär. Azatlygyň başga bir çeşmeti hem bundan 3 ay ozal ýurdun ykdysady jenaýatlara garşy göreş gullugynyň işgärleriniň galla we däne önümlerini kabul edip, un, kepek ýa-da mal ýymy öndürýän zawodlarda ýörite barlyklary geçirip başlandygyny tasdiklaýar. Şol barlyklaryň netijesinde uly göwrümdäki biýdüzgünçilikleriň üstü açyldy. Köp adamlar işinden boşadyldy we käbirler tutsak edildi. Şondan bäri bu önümleriň ýeti defisiti emele geldi. Adamlar öz mal garalaryny saklap bilen oklar. Sebäbi mal ýymy tapdyran ok. Bar ýerinde de gaty gymmat. Bu ýagdaý etiň bahasynyň gymmatlamagyny hem getirip biler diýip, adynyň agdalmadylygyny soran çeşmämiz aýtdy. Daşowda dören un dowly adamlaryň serhedaşyr jenaýatlaryny hem ýüz urmagynda, ýagny arıçakdan bir kanun geçmegine hem sebäp bolýar diýip, Azatlygyň başga bir çeşmesi aýtdy. Daşowdyň Özbekistanyň Haryazm welaýaty bilen serhetleşen ýerlerinde ýaşaýan raýatlar serhedin gara geçelgesinden aňryk geçip, Özbekistanyň ununy bärik geçirip başladylar. Sebäbi häzir köp adamyň öýünde iýmäge çöregi ýok. Erkek adamlar un aladysy sebäpli öz öýlerine girmäge çekinýärler diýip, yerli çeşme Azatlyk radiosyna aýtdy. Bu ýagdaý bazarlardaky narhlaryň hem barha ýokarlanmagyna getirýär. Soňky maglumata görä ak jöweniň ýa Mekke jöweniň hem 40 kilogram gawynyň bahasy 100 manada ýetdi. Mäş noýwanyň 1 kilogramy 18-20 manatdan satylýar. Şeýle-de çeşme öz görýän ýerlerinde gadak rus unlarynyň umuman ýokdugyny aýtdy we benziniň gymmatlamagy bilen oňşup bolýar, emma un gytçylygy gaty agyr diýjek diýdi. Şeýle-de çeşme welaýatyň ähli etraplarynda adamlaryň häkimligiň öňlerine baryp, köpçülikleýin närazyçylyk piketlerini geçirip başlandygyny, etrap imamlarynyň we ketgudalaryň adamlary töwürlä hemem un wadalaryny berip zordan saklaýandyklaryny habar berýär. Mundan başga döwlet dukanlarynyň öňünde adamlar duran bolsa, organ işgärleriniň olaryň ýanyna gelip, şuň ertir un gelýär, häzir telefon nomerleriňizi beriň, biz sizleri jaň edip çagyrarys diýip, üşen adamlary dargadýandyklary habar berilýär. Sözümiziň ahirine bellesek, Azatlyk radiosu bu mesele boýunça Daşow welaýatynyň häkimetleri bilen habarlaşanda haýsydyr bir kommentari almak başartmady. Ýokarda agdalan meseleler dogrusunda Türkmenistanyň media serişdelerinde hem häzirlikçe maglumat berilmeýär.